adam bolup adam kadrın bilmeyen, adam bolup adam kadrın bilmeyen, ondan yine otlap yürün malyaşı. Sözlüğünü sözmanısın bilmeyen, ondan yine sözlemeyin lalyaşı. Sözlüğünü sözmanısın bilmeyen, ondan yine sözlemeyin lalyaşı. Hudayım saklasın şerden kahardan, minnetli aş acı olur zehirden. Ey yaranlar bir bağdarsız şekerden, onana bir gulap yatan çöl yağışı. Ey yaranlar bir bağdarsız şekerden, onanki bir gulap yatan çöl yağışı. Her kimin özünü müsürdür zayı, her kimin özünü müsürdür zayı, yadından çıkmayar bayramı toyu. Can sağlığın bolmaz hissini tayı, akşam yatıp erti şükür kıl yağışı. Can sağlığın yoktur hissini tayı, akşam yatıp erti şükür kıl yağışı. Bir bivefa yâre gülüp bakannan, şirin canı ışhoduna yakannan. Ya dillerde masafırlık şekinin, vursa sevse horlasa da ilyaşı. Ya dillerde masafırlık şekinin, vursa sevse horlasa da ilyaşı. Baktım gülü sözlüğülsün her bardan, baktım gülü sözlüğülsün her bardan, bu dünya tutturma çürüktür düktün. Amarsı gelmeyin gurbap gittin, onana bir şula bütün yel yaşı. Amarsı gelmeyin gur boş gittin, ondan ki bir şula bütün yel yaşı. Ya dillerde masafırlık şekinin, ursa sökse horlasa da il yaşı. Ondan yine otlap yürün mal yaşı, ondan yine söylemeyin lal yaşı. Köp sağ ol Halife. Assalamu alaikum mehriban tomoşaçylar. Yılların zihin bäsesi atly gepleşigimiziň 4-nji sanyny siziň dikkatiňize ödürleýär. Gepleşigimiziň bu sanynyň himayetkäri ýokary hillik hemde göwnüjay toý töremeginiň ygtybarly kepili bolan Läladar Toý Hyzmat Merkezi. Gepleşigimizi ýurdumyzda belli ak kepleri video studiosy ýadygarlyk ýadgaýsyrýar. Gepleşigimiziň bugünkü mihmanlary bolsa Halife başymyz Türkmenistanyň asqadanan artisti Döwran Saparov hem de ýaşlaryň söýgüsini gadanan biziň meşhur aýdymçymyz Söhbet Jumaýew. Döwran Söhbet çemjelap ýygynan awreňleri çanaklap dökmek üçin gepleşige hoş geldiňiz. Sağ olun. Ýa-ýa. Mehman adamlar ilk ölene gepleşige gatnaşyjylar hakynda gysgaça maglumaty siziň dikkatiňize ödürläýin. Döwran Saparov 1970-nji ýylyň 1-nji aprelinde Aşgabatda dünýäni maşgalada 4 çağı, bir gyz 3 oglan, öýde maşgalada 2-nji çağı. Ýaşlyk şäherçedindäki 2-nji orta mektebi üstünlikli tamamlandan soň tekinçilik orta hüner mektebinde 1990-1992-nji ýyllar aralarynda okudy. 2002-nji ýylda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunyň Medeni Miras fakultetine okuwy ýerýär, 2006-njy ýylda onu tamamlaýar. Maşgalaly 5 sagat var, bir ogly 4 gydy. Häzir mehriban ogly Saparov Döwranyň ýoluna üstünlikli dowam edýär. Söhbet Jumaýew hakynda gysgaça maglumat. Biziň meşhur aýdymçymyz Söhbet Jumaýew 1992-nji ýylyň 22-nji iýulyny Garabekowul etrafynda dünýäni Aşgabat şäherindäki 1-nji orta mektebi tamamlaýar. Häzir entek Söhbet durmuş guranok. Men 3 sene oturamda da olypdyr näme? Sen motorunda Jumaýew. Näme?
gepleşik hakkında bir kıysaca maglumat bereli. Gepleşimizin 3 tane yayılıma berildi internet ulgamyny tomaşaçylar gördüler, baha berdiler. Ýyllardan zekin bäsleşi ideýasyony hökman zekinini barlamalar mektep maksatnamasından sowallaram bolubiler dürlü mowdukdaky türkmen dilinden, edebiýatyndan, taryhynyň, geografiýadan goşuň umydyş gydyklyja sowallar berer. Elbetde de özüňiziň günden güne hünäriňde degişli türkmeniň aýdymsal taryhyna degişli sowallaram berer. Bizim esas çeşmemiz bolsa, bilýärsiňiz, hormatly arkadaşymyzyň ataly kitaplary. Öňünden taýýarlanan soňda. Aynen. Bilmesegem näme dersin geçirirsin. Man bilmeseňiz kömek bar. 3 tane kömek bar. Kimdir birine jaň edip telefon üstünden kömek sorap bilýäňiz. Ya da garşydaşyndan kömek sorap bilýän. Eger garşydaşyndan kömek sorasan, garşydaşyňam aýtdy, dogry jogap berse, onu özüňe bir tuk garşydaşyňa ýarmy tuk berilýär. Ya da alpbarjyň kömegi diýär, urukdur diýär. Men günden güni sowalyň dogry jogabyny aýtmaryna urukturup beren. Nemeler düşüklermi? Düşükler. Enne Döwran. Dörözülüňiz hakynda bir gykasa gurrun edäli bir istafra başlaman kap. Döwran Saparow diýilenne men biziň çağalyk, biziň ýaşlyk döwrümizin meşhur aýdymçysy zaten. Ýüzüňe öwdüňde Özenim gaty ýaşlar, lezenim ýa-da. Şunniýanlar. Biziň döwrümizin men diýen aýdymçysy da parlak ýyllary. Özen 1970, menem 1980-nji ýylda. 10 ýaşda. 10 ýaşda tapawdy näme. Indi sedet diýjek bolýanym, men özüm bilýän şu Döwran Sapar toýumda aýtmasa öýlenjekler, çykjaklar diýen ýaşlar gaty kän. Şimdi şol ýyllarlyk meşhurluk nädip ýetdiň muňa ilkinç halipaň bir umman gysgaçyk dörözlük ýoluň bilen baglanşykly gydykly maglumatlar bilesim gelýär. Hemen de diýişiň 1970-nji ýylda dogryň diýdiň. Şonun näme gün tutturmany ýaşak gelýär. Halipalar näme türkmen bagşlarynyň köpüsiniň aýdymçy bolmagyna sebäp bolan bagşlar bar. Indi biziň ýaş döwrümiz Muhammed Saparowyň aýdymlary dinlenýärdi. Atawa Şahrulyň aýdymlary, Nuriýat Tokaýew. Beýik başlar kän her ýoldan, her ýoldan bize ýodymyza her kim ýolyna laýyk näme taýlýardy. Halipa da ýol taýlýar. Gitaran goýar. Şeyderli ýa-da oturlar. Arkana oturlar. Türkmenin kişide olanan ortam grubu. Şu atlara Gaýrada jemo. Çay muhberen. Gazetti pocketinden number için geldiler. Anladım. Bizim halipamyz köp başlardan Muhammed Saparow halipam hem familiýadaşym hem agam ýaly hem halipam hada edýän. Hem agam ýaly hem näme diýjek. Hem familiýadaşym Başda çykaýardan Akşla parfym näme sen diýdilermi? Şu wagtdan diýenler bar, şu wagtdan bilmeýänler bar. Ondan onun hem halipa diýip ähli özüniň uly başlaryň hem bedene halipa diýen. Şonu ýa-da saýlan ýolumyz Muhammed Saparowyň ýoly. Nur Muhammed Meredow'un Muhammed Saparowyň ýoly maýdany. Son kıyaşlarına ahir kim men aýdymmaýdy, kim Nuryň aýdymmaýdy. Her kim özüne ýol saýlap alýarda. Şonu ýaly Sapar näle? Saparyň geljegi barmy? Sapar ma ödi saatçylyk mektebine okudymy? Saatçylyk mektebine okudy, Ramazan okudy. 11 klas. Çalýarmy? Çalan bolýar, 8-nji klas ejen. Men aýdymmaýdy diýýärdi. Aýdymmaýdy diýýär. Ondan näme sen aýdymdan aýdýam ýa täze aýdymlarym barmy? Täze aýdymlarym bar, men aýdymlamaýdy, halipalaryň aýdymlaryny ordandan aýdy. Tuwarmy? Onda näme? Mundan belä üstüne gardy diýär. O wagtyň belentden ýaňasyn Döwranjan. Sanyň sag bolsun. Sökotjumaýew. Sen näme bunlar täze aýdymlar barmy ýa indiki nolaryň aýdymly boldumy? Şunu burada da bolurdy. Ya, işleýär efiýerden täze aýdymlar nesip bolsa, o sanjy wagtdan tomaşaşymyza ödüller inşallah. Näme hakynda aýdymlar? Ýene söýügi aýralykmy? Ene nesip bolsa, ýakyn günlerde bir halipa bilen bir gowa aýdym çykarmak, o niýetimiz de bar. Söýlem. Açan
Şu an şu gepleşe gepeyem. Yo, masa. Akşam duştuk. Akşam duştun, nerede duştun diye soracağım. Toyda Toyda atlaştın. Ondan onun nesip bolsa ejellerimiz hakkında buraydım. mehvan inelenmek hakkında. Aha. Söýüp aslında. Şu aydımdan bir üt köşükle den aydımdan sağdan nel tapýanmam. Taýny Ene diýer gel tan soýuna ene şeýitdi bir hil aydymna bar şunlar. Ya. Ýoň bolupdyr. ya Men tan setjek kimdigini soramam da. tamadasan gurletjekmi? No. Niýeden tapdym onu? Şota ýata tralipa. Ha. Ayşe ilki sadişan olanımız var da. Ha. Şöyle öyle masatlaş bir edilmedik bin tek. Hiç No. Men diýjek bolan hem sözlerim ýalan Hawa sözlerim. adam bir gele. sözüm kullanmak sözler tapılayıp Oh. fikirlenş. Indi sözlere neme diýjekler sadan niýeden? Sadece şu olanlar bilen yani Begil Bekmez. Aftarlyk mı? Hawa aftar. Hiç mümkün değil mi? Yo aftar. Şundan ama. Hawa. Tansetçik aydım ona. Ha, tan set. Hindilen gatlan değişler. Aftar skaydı. Ay bolupdyr şowlu bordum. Ana şunlara üç köşük aydymlary işlämeli. Ene meselem döwran meşgurluk adam aydym aýdyp beren wagtlar o döwrler näme? Muňar elpeçelpelge ýok döwran. Saat 11'de toy utorlaýadymy? Ýok. 11'de ýanlaşlýar da. Tireşke toylar. iPad'am ýok. Sağ ýok, iPad saat 1'de o soýýetmin ýaşuly toylara mutlu bolsun. O indi wagtdan bir çene bardy. Näçe bolýdy? Aha. Bir boldy diýsen. Basa beren toyuňa ýanlaşlaty gidiberýär. Şu dörde şeni. Irden bazara göksök çıkaryan daydalar dinler oturar da öyle yaşlandı. Ya ekranda komşuda oturanlar abi. Çambalım çıkar. Ha falan aydım ama aýtdy. Repertuar ne? Nime diye Nuriyat Tahir Nuriyat tokkan herese. Ev gayrada bir aydım aýdyp oturuyor. Saat 4 diýdi. 4 saat olan oturdu diýdi çilim çeken böyle çik-çiklen bol. Meğer ki yatır olan adamdan hiç yok. Dinle 4 saat adam diýär. 4 saat olan otur. Aýdy berdi çik-çiklen oturýarlar diýdi. Şu wagt ýaş başlatdy ýa-da. Aha. Ay inna diýnar sowdy. Beýlenler öýde zontik getirdim, zontik dinle oturýar diýdi. Yani gizany yani şu wagt ýaşyň ýerine çekiç, lom, palta, pilya. Şey diýärdim. Deme Nur Muhammed Meres bilen bağlanşyklan bir degişme diýerler mi bilmem akşam mı yalan mı bir oğlan bir yerine giýje saat 3 mü 4 mü dangdan yapacak bolan bir goňuşluk gelipdir de men üçin tämen gelince ama aýtdy diýär. Ýok, ýa şunu yapdyk diýär. Aýtjak da ama aýtjak da gidip öýünden goşa getiripdir diýär tüpüň. Ýa-ni aýtmadan diýip teleşkar bur bolup durýan ýakyl stolun arasynda ýatyr diýär de. Ondan lur paraşa edip alıp diye mikrofon tap diye. Şu taýda eli tüpüňi dur onu ýaşynyň üstüne. Hemen eli Odur naptırlarla onu. Yani elmanla bilen bolun waka bar öýden şolar ýalar. Söyleme. Nur nerese bilen kän gaýrada kän toýlar sowdukda soňra bakarnyň ýaşdyr ýasyp o 200 persep gorýarlar. Şol döwranmadym ýaşdyrma. Şu bizden başlatdı, bizden başlatdı yani alo şol. Yoňam bay aslında şu korwaşyly ulamdan başlar. Tarihte var. Ona estradada gara ýa-ni 200 çeles goýarlar. Ýaşmyr dur sen başlady bolnoň saat 9 bolmaka. Yerde adam ýok ha. Ýaşlarany galany ýardy bu persepde ýardy o persepde. Menim aparat şeýden gatyra gaçdan o ýere eşdim. Böyle gymyrlamaga ýer ýok jet durdum da. Ondan kışına da neýlek bolýar? Kyna bolýar. Nimede gışty bir gelek ýa warsa bir toýdy. Oglanlar ayağa eýilýände atlardy. Ol ýelizejik sokýan, ol kaýan bir näme sokýan, bir ýeler näme ýaljak, halta ýaljak, toýga sokýan bolan. Näme gyzdyran bolup ýaljagynda şalýanlar onuň. O 4 da bardy baraman şey. Näme paslayan ýaljagynda şonu ýa-da zanyň gadryny bilýär-de. Aha. Onuň artdan adam bardy bagy bu da ýok. Bu da şondan edinipdirdi aýkar. Bu da şondan edinipdirdi onuň howada sow ýerem doňokluk tan soýnap berenler taýby kılıp beren gaýdy. Onuň bu da getirdim şonu ýen bolupdyr da anym toýga sokup çalyp oturdy. Menim ýuwaşlygyň baryp sowurdum da. Toýun ýarra geçdi ol näil artdan kömek edýän bizem o bolay diýen bolýar. O işden oňamlaýdym. Kim aýyrdaýmyn ne bu? Ve o döwrler ona fan aranma ýok.
Hem aydınlar canlı aytmaly. O wagtlar diýen aýdy bilýän artarýarlarda. Aýdy bilýän, ha. Plan aýdymam bilýän mi diýip o. Ha, oradan dememi 10 saydım yatta taklama kıyınraktır, depter tutuyadınız mı? Aýy mene deptere teredip. Aýdy. Şo wagt toýlar diýenler, şu 6-da başlap dangdan 4-de 5-de toýan toýlary sowmak üçin jemine çaýdym bilmeli. Hataplak gördüm. Aýy. Mene 200 sana aýdyma gerekdir. 200 aýdym. 200 aýdym. Onun çaýdym oturdan täzeden başla bermeli. Ve bolýar. Ene bu zatlar näme üçin ýatlaýas? Nur Bahyr bilen banaşyk şol degişmähäňine bolan waka diýip aýdyp berer tüpöň. Bu wagt Hudaýa şükür oň ýarlatlara ýok. Tagat onu öyle yapılıyor. Aydımçılara o her il mümkünçilikler var da. Aydımçılar var. Aydı bilmesen ama aydı vermeliler var. Aydımçılar var. Neydi? Aydımçılar var. Şu iPad'ın zaryadını doğru. Aydı bilmesen ama aydı vermeliler. Grup bası da. Tek Koçumayev. Devran Safarov. Sağ olun. Onu ne mi? Başlayın mı? Başlama. Onu dedim. Yok da birinci stoplara başlayalım. Eğer tayin varsa onu başlayalım. Anonda Bazetdikov edinden için Leyladar toy Şeyhin adamı durlan diyorum. Leyladar toy hizmet merkezinin demlen çayının için bir de olsa mehman adamlar yılların zihin bahsesi gatlı gepleşimizin 4-nji sanynyň 1-nji tapyryna başlaýar. İlkölen türkmen dilini nähil öldürüpsiňiz mektep maksatnamasyna şon warlaýaly. Häzir monitorda bir sözüň dürüst ýazylyşynyň 4 sany varianty görkezilýär, şolaryň haýsy dogry. Howa sözüniň dürüst ýazylyşy näme bolmaly? A. Howa, B. Howo, C. Howa, D. Hava. Dördüncü olayım diyeceğim. Yo birinci A olýar. Birinci A bolýarmy? Howa diýip ýazylýarmy? H, O, iki tane V, A. Şomy? Hiç kimden sorajam dämi? 3 tane kömek var. Birine jaňa toralýan, karşıdaşyndan kömek alýan, hemem menden kömek alýan. Men diňe urukdyryp bilýän. Ben kömek edeyim. Dur da, sana yardım edýän. Şeyle mi bolýan? B. Diline howa diýilýär, howa. Diýilene howa diýilýär. Ýazylanda şonu ýaldyrlar. Sebebi internet ulgamyny şu sözi gatykän ýangyş ýazýarlar. Men özüm türkmen dili we edebiýat fakultetini tamamlandan soň, hünärmen filolog bolan soň, maňa agyr diýýär şol. Şu bilmemeli zady, Ben bilmedim diýjek bolýam. Sen bildin, sen bilersiň hem diýjek bolýan. Sen haýdam orada birini haýdam diýjek bolýan. Birinci mi haýdan ya? Yanlış mı? Durup näme sen? Sen kömegini aljakmy? Aljak diýen alýan, onu dogry jogap berdi. Söhbet yarım tukkadan hem bir tukkadan ýam. Birinci mi? Anyk jogabym şomy? Şeýlelik bilen mehman adamlar ýyllarlaryň zekin bäsesi atly gepleşmeden 4-nji sanynyň 1-nji tapyrynyň 1-nji towany Devran Safarov Türkmenistanyň atqadanyň bilmedi. İkinci bolýar. İkinci bolýar diýär. İkinci diýdi, olam bilmedi. Üçüncü mi ya? Hava bolýar mı? Hava diýip ýazylýar. Howa diýen söz hava diýip ýazylýar. Ýagny 4 sany harpdan ibarat. H, A, V, A. Sen şu an burada soralım, hava diýärmi? Ben hava diýmedim. Şoň dürüst ýazylyş kanuny var. Şol kanundan geçmeliler. Mesela mine avtolog sürüp barýan. Gurban Sultan Eje şaýyrynyň gidip barýan. O döwrün kelip duruyor diýär. Döwrün kelip bu görýär tamamladım diýär. Adam ýaşlykda ikinci tamamladım. Orada şonu mikilip çefendiýim. Ben şonu senem bilemem ýaşlykda mektep bolmam mümkin bilemem teknik benim kadar mektep o diýenler diýjek boldy tamam ay onu da del. Ay o da filiallar. O da kaptırşygynda da. Şeýlekden sen Devran Safarov bilmedin. Howa diýen söz muştoklara söwdürýär ama. Howa diýen söz hava diýip ýazylýar. Muştoklar bilen şuň üstünden öwrenerler. Onda birinji tapyryň birinji towali Söhbetçumayev sen üçin şeýle senem monitory üns berýän. Howpsuzlyk diýen söz
näil görnüşde dürst ýazylýar. A. Howpsuzlyk. B. Howpsuzlyk. C. Howpsuzlyk. D. Howpsuzlyk. B. B doğru dip hadaplaýarmy? Yok. Näme üçin? Wadan soň u gelmelärmi? Hope. Howply. Bunu geçeydim. Ýene goşulma şo o çekimle aýrylýar. Mesela müýene howp bolanna wadan soň u gelýärmi? Şunna wolin u aýrylýarmy? Näme üçin? Goşulma goşulýar. Çekimli fesiden başlanan owatsa çekimsi de. Yo ýene goşulma goşulýar. Goşulanna näme? Aýrylanma. Ne bul bilýänler ýaňra kutortdan ekdi. İkinci B'de galýan. İkinci B'de galýan. Şeýlelik bilen Söhbet Jumayev birinji tapgyryň birinji towany bilmegi başarmat diýdik Döwran Saparow begenmegi mümkin ýöne Söhbet Jumayev billi. Şeýleýär. Ýöne hop bolanna da wadan soň u ýok. Hop diýen söz 4 harfdan ibarat. O men ýalňyş aýtmanydy. Şu sözüm atkan ýerde ýalňyş ýazýarlar. İnternet ulgamynda da. Wadan soň u goşýarlar ýa y goşýarlar ýa-da hop sazlyk u naýrana we bilen pan arasynda u naýranlarynda da ýerinden sadan soň y goşýarlar. Aslında dürüst ýazar şey hop sazlyk. B variant dogry. Otda söhbet. Sağolun. Birinji tapgyryň ikinji towanyna geçýäs. İkinji towamyz türkmen dili hakynda däl, geografiýa mowdugyndan. Geografiýa. Geografiýadan bäş alan sana. Mowdumy da betdi o ýaman. Bilmeden burýadymy? Bolýa. Matumla tamyz bir goşukdan nädýär? İmanym ýollaş bolsa barsam Käbäni görsem diýär. Sowal şeýle. Mukaddes Käbe haýsy döwletiň çäginde ýerleşýär? 4 tane variant var, şolan haýsy dogry. A. Birleşen Arap Emirlikleri. B. Bahreyn. C. Saud Arabistan paçalygy. D. Dubai. Soňky Dubaýa. Dubai däl. Näme üçin aýrýas Dubai? Dubaýda ýerleşen nokta. Dubaýda ýerleşen. Bark Bark Dubai. Böyle Dubai aýyrdyk. Dubai onuň döwletem däl ol. Emirligim onuň. Den aýyrdyk. 3 tane variant galdy. Saud Arabistan paçalygy. Saud Arabistan paçalygyny taýlanmy? Bahreyn ýa Birleşen Arap Emirliklerindämi? Ýa-da Birleşen Arap Emirlikleri. Şo ikini Bahreynim däl. Bahreynä aýyrjakmy? Bahreyn bilen Dubai aýyrdyň, 2 variant galdy. Birleşen Arap Emirlikleri ýa-da Saud Arabistan paçalygy. Haýdym taýlaýan. Ya jaňa çekim biýenne. Jaňa çekim. Okey, beden atdan hava. O Birleşen Arap Emirlikleri ýa-da Saud Arabistan paçalygy. Saud Arabistan paçalygy diýilýär. Şonu taýlaýan. Anyk jogabym şomy? Döwran Saparow Mukaddes Käbe haýsy döwletiň çäginde ýerleşýär diýen sowalmyda C variant taýlawaly, ýani Saud Arabistan paçalygy diýdi. Şeýlelik bilen hem Döwran Saparow birinji tapgyryň ikinji towalyny bilmek başardy. Ey şey, şunu Hakykatdan Mukaddes Käbe Mekke şäherine ýerleşýär. Mekke şäheri orta Saud Arabistan paçalygyna ýerleşýär. Onna söhbet sana birinji tapgyryň ikinji towaly şeýle. Sana da geografiýadan barbardır o. Barbar. Ýöride hadaplaýançylarymyz bar. Xitay döwletiniň resmi ady näme? 4 tane variant ödürleyen şolan haýsy dogry. Xitay döwletini, Xitay bilýärmi? A. Xitay Halk Demokratik Respublikasy. B. Xitay Halk Respublikasy. C. Xitay Respublikasy. D. Çynma-çyn. B. Xitay Halk Respublikasy diýip taýlaýan. Xitay Halk Demokratik Respublikasy dämi? Ýa-da ýöne Xitay Respublikasy. Şu atladyň soraýan. O resmi ady. B mi? Söhbet Jumayev Aşgabat şäheriniň 1-nji orta mektebinde gowakypdylar seni. Hakykatdan hem Xitay döwletiniň resmi ady Xitay Halk Respublikasy. Şeýler bilen hem ýene-de bir utup birinji tapgyryň 3-nji towalyna geçýäs. Bu gedek towallar birazjyk gysgaltdyk. Aýdym sady köpüräk edellip.
Şoň üçin birinji tapgyrda jemi 3 sowal her haýdyňyzda, ikinji tapgyrda her haýdyňyzda jemi 4 sowal, üçüncü tapgyrda da her haýdyňyzda 5 sowal. Şoň üçin birinji tapgyryň iň soňky sowaly bolýar. Döwran gepleşige çağırmadymdan odalam aýdypdym. Esasy sowallanma hormatly arkadaşymyň kitaplaryndan bolar diýipdim. Kitapxana bardyňmy ýa öýünde kitaplar barmy? Okudum gözden geçirdim. Kitapxana bardım, bizden öýde bar. Öýde bar. Indi sana şeýle sowal. Hormatly arkadaşymyň ýyly döwlet gelir bolsa diýen eserine şeýle bir maglumat getirilýär. 1929-njy ýylda Türkmenistanyň ilkinji çeperçilik orta hüner mektebi açylýar. 10 aýdym saat döredüjilik bölüminde halk saz sunuwatynyň esaslary boýunça okuwçylary ýürüte köpçüliklerini okutmak işi ýola goýulýar. Şonu da ilkinji mugallimler bolup şol döwrün halifa ustad sadanlary mugallimçilik edýär. Indi sowal şeýler. Şol mektepde hem dutar hem gyjak çalmak boýunça kim okutdy? 4 tane variant berýän, şol haýsy dogry. A. Anne Gelli Jülgaev, B. Pürlü Sarif, C. Çağrı Kurbanov, D. Ata Avliyev. 1929-njy ýylda 1929-njy ýyl bolsa Atagly annelerler şu döwrün adamlarda iýrak bolmaly. Turly sary men jogap. Pürlü Sarif diýip näme söz aýlap alýam? Gaýtmaga mokak gaýtma. Şondan bilýär. Aşeýle de näme hakykatdan Anne Gelli Jülgaev diýil, Ata Avliyev diýil, näme Çağrı Kurbanov diýerler diýen. Näme Pürlü Sarif. İçinde iň ýaşyl Pürlü Sarif da 1929-njy ýyl bolsa şol ýaşyrak döwri bolýar, şol bolmaly men pikirimçe. Hakykatdan da jogabyň döwran dogry. Ýöne şeýle bir zatlaryň bilse bolýar, Pürlü Sarif hem dutar çalmak boýunça, hem gyjak çalmak boýunça ustad bolar. Ol ikisinde de ustadlar çatal çalan, ol meşhur Sary bar şeň oğulla. Ýa-ni üçin jogabyň dogry gutlaýar. Söýgü saňa da şol kitapdan, ýyly döwlet gelir orta diýen kitapdan bir sowal taýýarladym. Lewap welaýatynyň ähtar ýoly türkmen halk başçylyk ýolunyň bir esasy uğurlarynyň biri bolup durýar. Bu ýoly emele getirýän halifaçylyk däpleriniň bir ýerki ýaýran ýerleri Lewap topragy. Takminan 16-njy asyrlarda ýaşap geçen ödüm halk aratyna bir aýdym sadyň ruhy himayetkär hadaplanýar. Ödüm şo döwür şu wagt şol ustadyň bir aramgähine häzirki zaman aýdymçylary, sadanlary bir ziyaretkana hökmünde de ziyarete barýarlar. Şol meşhur bagşyň ady kim halk aratyna ýaýran? A. Ağa Niyaz Pir, B. Murat Pir, C. Satlyk Pir, D. Hacı Nur Pir. Şu ärsary ýoluny, Ha. ýani alyp baran pir hataplanýar. Ha, pir hadaplanýar da şu ana mesela maşyk aýdym pir diýip ziyarata barýar. Aýdym bilýän. Yo bilýän edin, okapdym men şu kitapda okapdym. Kitapda okapdym. Kitapda. Şu ziyaretkana barıp gördünmü öyle? Ha, Murat Pir bolmaly. Murat Pir bolmaly. Şeýlep bilen Sökmeçumaýew sen dogry jogap bilmedim. Diýdim men ýüdüm ütgediler. Dogry. Şey diýdim. Hakykatdan şol pir şol Ağlayan olacak. Yo. Ýüdüm ütgäp gitdi. Hakykatdan da dogry jogap Murat Pir. Şeýlep bilen birinji tapgyryň sowallary tamam bolýar. Sözümiz gowru bolmady ýaly. Döwran Saparow bilen Sökmeçumaýew ellerine gitarany alyp 5 kelime söz aýdar boldy. Gör wagt näme diýerler. Nikol Braydym aýdan geldi. Nikol Braydym. Bolýar. Aýdaýdym. Ağlama lelemaydı Ali. Kim aýdym on? Ali Baydym. Döwran Saparow, Türkmenistanyň at galanan artisti Döwran Saparow öýdaýdym. Iki bar aýdýarlar. Hoşlaşmaga sen ýanyňa baranda. Gözlerimde düme ýaşlar görünni. Boynumdan gucaklap ağlap durundu. Yüreğim gıylıyar ağlama lelem. Boynumdan gucaklap ağlap durundu. Yüreğim gıylıyar ağlama lelem. Şeydi vayra düştüm seyin yarımdan. Gocaklap doymadım intizarımdan. Bir gül yolsam lelem senin bağımdan.
Yüreğim gıyılyar ağlama lelem. Bir gül yolsam lelem senin bağından. Yüreğim gıyılyar ağlama lelem. İlerimiz Oğanistan dağları, Hanelelem Aşgabat'ın bağları, gülüşüp oynaşıp sehir şağları. Yüreğim gıyılyar ağlama lelem, gülüşüp oynaştık sehir şağları. Yüreğim gıyılyar ağlama lelem. Elimde yarağım vatan koruyan, Eredigim 6 aylar süreyen, her hatımda sevgilimi sorayan. Yüreğim gıyılyar ağlama lelem, her hatımda sevgilimi sorayan. Yüreğim gıyılyar ağlama lelem. Ağlama borcun bir kimsiz bir zayittim, Hayalımda her gün yara koştum, Şeyde vakır söyün yarama düştüm. Yüreğim gıyılyar ağlama lelem, Şeyde vakır söyün yarama düştüm. Yüreğim gıyılyar ağlama lelem, Ağlama, ağlama, ağlama lelem. Yüreğim gıyılyar ağlama lelem. Ağlama, ağlama, ağlama lelem. Yüreğim gıyılyar ağlama lelem. Sağ ol, memnun oldum. Ne emredin beri? Ay, çayla kahve veren. Ay, boşa. Tüyeceğim geldi. Tüyeceğim gelip dur bol ya lan. İki gidem terk etti, ulu ettiniz mi? Kutçayla. Meni nimede ulutma. Ay, o serhat dedim. Bu. Kolay rahat ne diyeyim? Короче, воздушная оборона. Ya sözümüz doğru olmadı yani. Akşali kadının bir aydım aydıp vereyim. An şeysene. Zeynep koruyun ben abi. Can dostlarım aytsan sözüm, köp zatları gördü gözüm. Bir gayrat bolsa dostum, abrayım şonşo bolmalı. Oğlum barka ıngla bilmez, kızın barka kora bilmez. Beyik sıra pese gülme, beyikliğin peşe olmalı. Beyikliğin peşe olmalı. Yaxşı tarap jomart bolsam, bir venen işin bitirsen, eden işin dile alsam, bakati köpükçe olmalı. Yalan sözle bitirin işin, uğurluktan çöplen koşun, haramlıktan urun tulun, soğulursa mança olmalı. Soğulursa mança olmalı. Oğlum barka ıngla bilmez, kızın barka kora bilmez. Beyik sıra pese gülme, beyikliğin peşe olmaz. Yaxşıdır ap jomart bolsam, bir binen işin bitirsen, deden işin dile alsan, bakazı köpükçe olmaz, bakazı köpükçe olmaz. Tilki görüp kurt olmağın, ecid görüp şiir olmağın, sen bir adam it bolmağın, yürüyüşün bir içe olmalı. Şadada dir dilim durmalı, kalkan aysan dostum olmalı. Eğer sözüm yalan bolsa, öğütür şemalşa olmalı. Öğütür şemalşa olmalı. Tilki görüp kurt olmağın, ecid görüp şiir olmağın, sen bir adam it bolmağın, yürüyüşün bir içe olmaz. Şadada bir dilim durmaz, halkan aysan dostum olmaz. Eğer sözüm yalan bolsa, öğütür şemalşa olmaz. Öğütür şemalşa olmaz. Ay sağ ol. Mehman tomaşaçılar, bil
İkinci tapkırımıda başlayaz. Häzirki netije boýunça Söhbet Jumayev 3 tuqqadanly, Döwran Saparov orta 2 tuqqadanly. Şoň üçin söhbet öňde barýan üçinem. İkinji tapkyrym Şägert halipadan oldurmaz. Şägert halipadan oldurmada kär ýeter diýär. Şoň üçin biz mehman adamlar tomoşaçylardan gelýän sowallarym video görnüşini mehmanlara ýetirirdik. Näşe tomoşaçylardan onu da öz kärdeşlerimizden sowallar gelip goşdy. Şoň üçin ikinji tapkyrym birinji sowaly her haýtyna aýratynlykda kärdeşlerimizden gelen video sowal. Şol video sowal ýa-da monitorda size görkezdiler, inserip dinläň. Salam yıldızların zihin bäsleşine gatnaşyjylar. Men Yedigen Video Studiýosynyň ýolbaşçysy Beki. Hormatlar kadağımızın Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi atly kitabyndan sorak. Kerwen ýolunyň urunyna ýerleşen, suwunyň tagamy ütgän, suwy bozulan guya näme diýilýär? Hemmäňde isimli gardy edýän. Söhbet. Şu soragy ýa-ni erkenem oğlanlar bilen jedel bolup aramda gürleşip. Oğlanlar bilen näle oğlanlar bilen? Öz kärdeşlerim? Yo, çopan oğlanlar. Çopan oğlanlar. Awa, şu guýu hakynda. Yo, oğlanlarymyz var da. Oğlanlar toýda oturduk bilen, üýşüp ondan sonra gurrun boldy da. Marla meter diýen şopanlar. Yok, wakyn çek, mal nirdi. Onu yani sürü malım. Yo. Ara toýda bolduk bilen. Yo diýem bolmadan bu kadar ýa pullon bir ýer sowgan. Şopanlar ýany bir çelişler soýdurýandyr. Şonu gelki jedeli gitti. Şu guýu barada. Jübeyk nime ýüpek ýol kitanyny bar, rahmat adamym. Şonuň ady ýalňyşmadan bogalyk bolmaly. Bogalyk bolmaly. Bogalyk. Da. Anyk jogabym şo. Anyk jogabym. Ani bogalyk diýip jogap bersek wet, jogabym dinlädi. Hormatlar kadağımızın Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi atly kitabyndan size şeýle sorak beripdim. Kerwen ýolunyň urunyna ýerleşen, suwunyň tagamy ütgän, suw bozulan guya näme diýilýär diýipdim. Oňa bogalyk diýilýär. Okapdyr ýany. Okapdyr bu. Ya okapdyr ya da çopanlar sorak düşäýmesin diýip. Üç köpeşem gördüňmi? Gördüm, üçsünem gördüm. Ay onu öňünden taýinlapdyň da. Boby. Döwrana görüp ýetişmedim diýär. Men okudum da. Bolýar. Indi ikinji tapkyrym birinji sowalam Döwran teňçünem video sorag, olam kärdeşimden gelip goşdy. Häzir monitory ünsürmäňi haýşa diýär. Men alpbarjy Merdan Anamhomedow. Ýyllarlaryň zihin bäsleşi gepleşigine gatnaşýanlara meniň sowalym. Sowaly hormatly arkadaşymyň Ýyly döwletgeler olfatly kitabyny bermekçi. Häzirki wagtda dutar mukamlarynyň 7-si: Goňurbaş mukamy, Gökdepe mukamy, Aýralyk mukamy, Berkel Şokoy mukamy, Şadylly mukamy, Erkeklik mukamy we mukamlar başy saklanyp galypdyr. Ünsüriň mukamlar başy başgaça haýsy at bilen belli bolupdyr. Üstünlük kemraňyz bolsun. Döwran sowal düşnüklümi? Awa. Indi dutarda bir näçe halk saallary bar. Awa. Indi halk saallarym bir başga 7 tane bir mukamam. Yani bizim döwrümizde çenli saklanyp galypdyr. Şolaň biri mukamlar başy. Şol başgaça näme at bilen halk arasynda belli. Sariýa bolmaly. Öz mukamdyň näme? Dutardyň näme? Awa. Ay bolýar senden geňem görüp oturjaklar täbi. Yani özüň halipa baş hukmyny, halipalaram diňden gören adam. Şoň üçin Dogrymy ýani? Dogry jogabym dogry. Kitapdan bilýänmi, şeýle özüň bilýänmi? Yalan sözle men kitapdan bilýän. Şeýle biljekler. Ya şeýle de belki ýankyýar şopanlarla ötürüşen. Onu sowalyň dogry jogabyna berdim, ýöne sowal berenim özü bir dogry jogap bilýärmi ka jogabyny dinläýeli. Görelim. Ýyllarlaryň zihin bäsleşigi gepleşigine gatnaşýanlara şeýle sowal beripdim. Mukamlar başy başgaça haýsy at bilen belli bolupdyr diýip. Mukamlar başy başgaça sariýa ady bilen belli bolupdyr. Bu arada hormatly arkadaşymyň Ýyly döwletgeler olfatly kitabyny beýan edilýär. Kitap okanyň bildirýär. Sağ ol Döwran. Indi ikinji tapkyrym ikinji sowalyna geçýäs. Indi bir ikinji sowal Söhbet Jumayev türkmen dilinden däl, edebiýatdan däl, bir
matematikadan. Pul tanımağa goýarýan diýdim, doğru da? Yo, video. Bolýar. Adatça sanlar bolýar. Milyondan soň milyard gelýär, milyarddan soň trillion gelýär, doğrumy? Hawa. Trilyondan soň haýstan gelýär. Sen yetmez olayım mı? San yetmez bolaymy-ta? Anyk jogam şomy? Şey, Trilyondan soň san ýokdur diýänmi? yok olayım. Jaňa tükürä bir olmasa. Kime jaňa Yeme sapa jaňa da. Sapa? Hawa. O sapmy? Hawa. Ya, rep okuyan. Hawa. Aha. Ol repten maşallah bilýär ki. Matematika öptü olmalı. Öptü olmalı, Jaňa da mümkin. Anjaňadan Alo. Sapa gowmunym? Yaxşı. Men şu wagt ýyldyzlaryň wekin bäsleşi gepleşenden jaňa janda. Men halipe bir sora berdi welin. Şoň jogabyny bilýän bolsaň. Ne sorup? Sapa salam goýmaýardylar. Wa aleykümselam. Yani şu sowal şeýle milyondan soňa milyard gelýär, milyarddan soň trillion gelýär. Bu sowal şeýle trilyondan soň haýssan gelýär. Milyondan soň milyard. Milyarddan soň trillion, trilyondan soň haýssan gelýär. Demek kvadrilyon. Kvadrillion gelýär, ha? Milyon, milyar, trilyon, kvadrilyon. Kvadrillion gelýär diýip jogap Berdi, berdi. geçdiýän o. Sapa sen özüň bildingmi ýa şu an Google'dan gözlük altyrdın? Datikulyara seni bilýärdim bu ismatta. Näme üçin diýdim? Datikulyar. Ay, bereke. Matematika öptü Şu an, olmalı. ya şu an o kaptırlar, dilene vurulan Tapacan sağ olun ne de. Sen şeydip ağana yeni bir utukkadan verdin. Sağ ol. Cevap doğru. Hawa. Trilyondan kvadrilyon geliyor. Böyle ýaşy. Birden yani yak çok ondan otur şu anda malın verdim trilyondan geçeydi ne yaman kalıyor. San etme deyip durmam San ya. etme deyip durma. Ya, san etme Ha. deyip de. Kutluyas. Sağ olun. Indi Devran sana da edebiyattan hem değil, Türkmen dilinden hem değil, tarihten hem değil. Şeyle soğal. Paraleller neçe metreden ketişýärler? Paraleller neçe metreden ketişýärler? Ben kime zannetem ya. Mikan Salmeda zannetem ben. Mekan Şalmedov tip yaş estrada yaş abdal ve Solomon Negul'un dek düşman. England tabii ben küçüktüm. Mekan Şalmedov adlı meşhur aydınçımız var. Şoňa zannedim. Devran Saparov. Bilýärm ki haw. Evet, şair. Başka kime zannetem bilemem. Toyda der mi? Bilmedim onu öyle. Pardon ya. Ay bir metreden ketişýär diýen bolar. Kalmaz mı kan? Ne? Evet, ben şehirden böyle. Ýa-la anlaşdy. Taýar ol Google'un taýarlap goýar diýdim bolar. Buradan gurlaşak men bunu bilen. O ne malan ok? Ana. Bunu gurlaşmaly bolýar mı bilen. Be. Ay menen zat. Ne ana teatr aytyrym. Yok yok. Google aç otanırım o şu an. Terden aylak koray. Yok. Paraleller neçe metreden ketişýärler? Dört metre diýär ne? 4 metreden ketişýärler diýejekmi? Şey diýär ne? Anyk jogam şomy. Ne paralellik näme? Bilmesen burada diýmediler. Paralellik näme düşünýän? Bey. Öyle bunu bilýärmi? Özüm bilýän. Öyle gowurup gelýär da. Paralel olan näme çykyp ketişýän ýerdir da. Kvadrat bolýar dört nime bolsa. Paralel kvadrat bolýar. Ene mehman tomaşaçylar Türkmenistan'ın akkadan Aqlan klipçisi yok. Devran Zakarov'un algebradan hem matematikadan hem geometriden hem näçelik alandan bildik. Mekde oturanda ne şeydi? Hem duran bir şey zannet. Can ederdin ne? İyiden öyle değil mi? Oğlum, padva dediğin şu an gepleş, dotirsa mekanza. Sonra var bilmem ki var mı bilmem ki o yani sen bu Google'un da adını yanında yok mu?
Anne sen öldüm sonra Hani sana. Mekan salam goýma edeler. Selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Öňüm gom jansalyk goýmaýan. Güzel Böyle gözlemedim bu ýagdaýyňa da. Seret Mekan döwrana şeýle sowal berdik. Ol sana telefon üstünden kömek sorady, sana jaňa diýär. Indi sowalam şeýle. Paralleller näçe metrden ketişýärler? Paralleller neçe metreden kesişýärler? Hawa. Geometrik skifora bolýarman bu. Ay şoňlar bolýar hawa. Ol häzir jogabyny aýtyrman. Neme mi? Ola wagty mesela. Indi kitap guraçan näçe mi şunda garajanmy? Yo, koyunta öçen aýtyrman. Ama da şeýle. Bolýar, bu zerut bir pikirlerine inne wagtda berek wagt boňa goýnay. Kunok goýarlar. Yok, wagt berýär onu näçe wagt gerekdigini aýtdy. 3 minut, 5 minut. 3 minut 5 minut köpürak mı? Paralleller neçe wagt? Näçe metrden? Näçe wagtdan Hawa, näme? näçe metrden ketişýärler hawa? Paralleller Ara neçe veretdim metreden ben, kesişýärler? Tora döwran diýerler durşuwat. Ayam ondan sonra var bilemem üniversitenin muallimleri bilemez. Ben onu üniversitetin mugallim olmasam bilmellem ki. Ol Olur ya bizden etil var mena geometrik. mektep okuwçylar bilýär da şonu paralleller näçe metrden ketişýärler. Parallel näme da diýdi bilýärmi? İlen wagtlar o. Yo. Ham bizden bir komentar aýsam bolmazmy? Yo, jaňatmasen sapaň etýärde de söhbetçime indetine jaňatdy sapa olam gün Google'a işledi. Harflap aýtdy diýdi. Yo Google derdi men. Öýdäklerim Yo, jaňadyp bolany okşuwat aýtmady göne. Ola mekan jan hagzy ordan tel qal. Biljek däme? Näme gözleýärmi, näme diýär? Yo var ile jangatsama bir minutdan aýdan onu. Yo, 1 minutdan bolan okşuwat aýtmaly. 1 minut. Ola ya bilen okýaýdan aýa, bilen. Ya mena bilemem o soru. Paralellik näme aýdylýar? Şonu paralellik ýazyp göräýär bolmasa Google'a. Anne? Näme çykdy? Näme diýär paralellik? Orçaýalar da onu. Rusça ýazybersin. İnternet Türkçe Rusça, yakın, Rusça internet yakın. Rusçaýalar onu mekana kynlap var. Paralleller neçe metreden kesişýärler diýär. Näme işleýär mekan? Garajam. Rusça näde bolmadan Google'da näme çykamaly? Через сколько метров? Yo Google'a girmedim. Näme kime girdin onu? Nire girdin? Yazımdan girmedim. SMS-den diýerler? Bir diye de Ba, Döwran Saparov taňa jaňatdy. Sen birine SMS ýazdyň. Ola mädir birine SMS ýazjak diýse wagty. neme? Paralleller neçe metreden kesişýärler? Öde bilýärdim diýen burdun. Yo, senin motoru birinci de geçtiğin Paralel diýen söýdi bir eşitdiňmi onu? Ava paralel. Näme dat paralel? Näme dat? Paralel neyle o Türkmençe ne düşünür? Türkmençeden düşünürmü, Rusçadan düşünür, atapada düşünüşün aýda. Paralel näme bolýar? Paralel ikrat da gatnaşyk paralel gatnaşyk. O iki zat. Şunu neçe metreden geçişýärler? Ne şo söhbetçime filan Döwran Saparov ikisi paralel mi? Yo, la paraleller. Bir meňdeşleriň çana boldy paralel bolýar diýen. Bir meňde iki zat. Ne şo iki zat bir meňde stüýjalym şular paralel mi? Yok, edilol tüyü mesafiyete bolmaly ya ama paralel. Näme getirmen ondan? Yani ne? Sen näme düşünür, şey düşünür burada diýip düşünür da. Döwran şo paralelne näme diýdim men urda. Men şu an ne düşünürüm ama paralel nasıl şey ne değil ya bir hile.
Paralel atlaşan edin. Sen gel atlaşan et. Ben ne muradım lan? Mekan sanmadı. Bir müddet çağırıp bolayam. Yo canladık boran yok. Sağ ol tane kadın. O men sohbetçi film Devran Saparov çemçelap yılanını çanaklap dekore ettim bu kadar. Sen blog yerine avrayım. Mekandan fazla ol jenerasyonu da kaysın. Mekan sanmadı kömek edip bilmedi. Öz halifatına Devranzam. Ödüm. Näme jogap berdi? Näme 5 şu adam şey diýýärdi, geç. 5 metrden geçişerler diyecek mi? 4 metrden geçiyor. Şeyler bilen mehman adamlar. Bro, bilýän ýaly sorun araýşyn. İkinci stap var, ikinci stap var ne? Peynar hatta Devran Saparov bilip bilmedi. Paralel olan şu ketişen noktası var. Çünkü paraleller hiç açan ketişmeýärler. O ýürüte suut edilmegi hükman değil, talep edilmeyen hakikat ol. Paralel bolan için olur ketişmeýärler. Ketişmeýän için olur paralel. Böyle bilip koyursa. Şimdi bilip koyarlar. Çünkü iki çıdık bolsa, yani tapawda näçe çıdık bolsa, şolar hiç açan ketişmeýärler. Şu ketişmeýänlikler için şolara paralel diýilýär. Geometri molumuzu göraymet no perizaç. Geometri Näme? İkinci tapbarmadan üçüncü towarna geçýäs. Üçüncü towalam gönnün güni aýdymsal bilen baglanşykly. Bir gow aýdym bar. Vals ehenin naýdy aýdym. Toýlarda daýdylýar. Ala bahar akuller açılsa parla filan şurada. Dünya me almağa diýilýär aýdym. Şol aýdymyň söldere garasyt diýfinki. Sady kiminki? Haýdy kompozitoryň sady. Ya Danatar öz ya Ýatly diýen barşdaşyňdan kömek alýan, nijan etmäňe ulanyň. bollun. Hemem alyp barjyň kömegi. Urukdur diýilýär. Sen ayna. Ayna. Be. Ya Nur Huda, bollun. Nur Hudaýoğlu. Ha? Nur Hanmamerov ya da Danatar öz. Kendine fikrim. Sen kömege aljaklarlar, şolaň haýdamada bir ýerdir diýip pikirde. Şol ikisini almışsam bolýam ya bir Yok, bir bir aýtmany. Daha yetişemezsin. Kimden başka hiç kim duradır neler diýär mi? Alyp barjyň kömegine mal bilýän, menkine mal bilýän. Onu sağ konuya edeyim. Men kömek edeyinmi? Men kömek etsem, men urukturup berýän gün towalyň dogry jogabyna aýdamok. Kompozitoryň ady 4-nji şaga näme dakylýar? 4 Çağrı Nurinf mi? Çağrı Nurinf. Çağrı Nurinf. Dünya meýalmaňa diýen aýdymyň kompozitory Çağrı Nurimov. Sözleri Garasytly funky adam Çağrı Nurimov funky. Şeýlek bilen alyp barjyň kömegini aldyň, utuşga adamdan. Ýene gutly boldum. Sağ ol. Indi ikinji tapbyryň üçünji towaly Devran halifa biz üçin şeýle. Käkilik diýen aýdym bar. Sözler geldi beşi funky. Sady haýt kompozitory degişli. Bilýändem şol aýdym. O. Hayır. O gelir käkilik. Bir gün aydar mı başay, ferdar kuş olur. Uğraşım var deyip turtta beşme. Çalara kömek edeni, çalara. Senim kömegini aljakmy? Aynen bak soğutmak ne? Ol meşgul kompozitor ödi dutar sadanna. Dutarçy häzirem aramyzda bar. Ady aktif başlanýar. Akura çağır diyelim. Ana. Bildim. Sady akna çağır. No. Halife başlarsın da o. Ya urukturap da bildim ak diýen akna çağır. Diýen aramızda şu. Indi ikinji tapbyryň 4-nji sowaly audio soru. Halifanyň aýdymlaryndan her haýtyňa da birini eşdirýäs. Şol aýdymy kim aýtdy, kim ýerine ýetirdi. Häzir
Şol aydymdan. Ali belki tutardım yani. Ngeli de. Şöyle şu mu? Awal dinle oturamaz şol. Sökut dinle. Ana, sökut sen sana değişti. Sonra. Tamam, al biliyorum. Biraz tezgah koyalım. Kimin aydığını sorayan mı? Kim aytdı? Ha. Biliyor musun? Hatırlanmadı. Sen kömöň alsa Hatirjem bolgun. bolmy? Boldy. Bilýärmi kimden? Acı bana değil mi? Sen kömöň al. Karşıdaşın kömöňini. Ali Papa. Doğru cevap berdi, bana yardım. Yalnız öyle. Daş oğlu diyorlar da orada mı? Mahtumul Arli. Mahtumul Arli. Kalip. Anyk jogabym. Mahtum olar. Hakykatdan hem karşıdaşım kömek etdi. Yarımı tuğa döwrany berle, bir tuğam sana berle. Ýanky diňden aýdym ýerine getirel. Ustad Halipa Türkmenistanyň halk başçysy Mahtumul Garly. Döwran sana audio towal. Häzir Halipalaň aýdymlaryndan birini eşdireriz. Şol aýdymy kim aýtdy? Urt Yakup. Bana ver böyle şöyle. Döwran Gutlayaz, ikinci tapırım dövmüştü. İnternet İngilizcem yok mu? Ağzından bağışıtı. Aydın. Mehman adamlar şeylelik bilenem, yıllarların zihin ve esasıga atlı gepleşimizin dövmüştü. Andan ikinci tapırı tamam bolya. İkinci tapırın neticesi boyunca söküt 7 tuk, dövran olsa 5 yarım utuk kadanıya. Yani sözümüz guğru olmadı yani söküt Cumayev öňde var ya, şoň üçin bir şartlığa beğenip söküt Cumayev 5 kelime söz aýdar boldy. Alın. Näme diýär? Dövran tapar var. Alın gitti. Aramıza yıllar düştü. Min seni görmene geldim. Aramıza yıllar düştü. Min seni görmene geldim. Sensiz ayrı yollar geçti. Gül yüzüm görmene geldim. Sensiz ayrı günler geçti. Gül yüzüm görmene geldim. Men seni görmene geldim. Halını bilmene geldim. Men seni görmene geldim. Halını bilmene geldim. Sonra da gel edip yarım. Kara gözlü mehribanım. Sonra da gel edip yarım. Kara gözlü mehribanım. Araş yarım sana yarım. Gül yüzüm görmene geldim. Barış yarın sana yarım. Halını bilmene geldim. Men seni görmene geldim. Gül yüzüm görmene geldim. Men seni görmene geldim. Halını bilmene geldim. Halını bilmene geldim. Ey güllerim vermene geldim. Hayırlı diyen Mahtumul Prag'ın sözlerine şolay aytip berin, dinleyen din zalim. Karadaşlı seri duman bu dağlar, toprak bulur karadaştan ayrılsa. Fil bolup ağdarlıp akar bulağlar, çille dolup karlar kıştan ayrılsa. Ayrılsa Vana khor silama ilin yurdunu
gayret eter görse erin merdini. Adam oğlay diye bilmez derdin o, derdini, derdini, derdini. Yürek yanıp şişmi yaştan ayrılsa, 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 ho, ayrılsa, ayrılsa. Yurt derdine gider ile merdanlar, namart kaşıp barar bakın yaranlar. Mal deyip yurt gider bakil nadanlar, kutsa batır güdül kıştan ayrılsa, ayrılsa, ayrılsa. Bedirgenler madam yolu bil bağlar, bil bağlar. Namardı sırak gidin inşalar. Mağtun gulay hakiyatlap ganağlar, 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 ganağlar. Şagidalar akıl huştan ayrılsa, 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 ho, ayrılsa, ayrılsa. Mağtun gulay hakiyatla ganağlar, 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 ganağlar. Şagidalar akıl huştan ayrılsa, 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 ho, ayrılsa, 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 ho, ayrılsa, ayrılsa. Sağ ol, Devran Herife. Matmur Atamı'dan koşkuluna döröden aydımlar başkası yanlan ya. Umman halifalan aydımları yürüyonga hatam teyatil ol ya. Devran, halifalardan pata alın mı? Hayt halifadan pata alın. Men yakdışım Muhammed Safarova hem inim hem şagirdim hem familiyadaşım deyip pata veren yolun ak bolsun. Yoldaşın ak bolsun, yolun açık bolsun deyip pata aldım. Men Atabay şahrolifin aydımlarını kehan aydım oktum da şovat Atabay fakir. Bar kayno gämede bir toydu. Hayt toy varsa bize mengunna bar da gämede bir toydu. Bana bir yüzük veripdi da. Kümüş yüzük elim o isin tutup durur. Elim şunu çeçenleri verdim bana sana. Şunu soğuğa dediyen hem pata veriyen. Tuğlam. Onun halifalardan hem esası yankı pata veriyor. Orada nakından yar olayan da. O da olur halifadan pata almak ile bulut derece de var. Onun yüzük diye var. Zaten yadıma düşüyor. Arada bir toydu. Ev doktorluğunun birinin doğulunun. Ay birinin yağdayıcı oğuda. Yanına geçip oturup. Sonra goğureyan o seni aydımdan goğureyan eline yüzünü çıkarmana verecek oraya da. Benim durho gerek garizem yok almasam bolunaq deyip o nastrayan soğuda. Benim ay borlay atyanna onu yanında oturup beyle kılırım. Ay o birinden arorundan kaç Allah o da atyalar yok diysem ben zorlap dinle elime daqtı da ha. Onu qaptır bir baydın la oturup olup. Sağdan çıkar orada yandı. Buna malli. Benim yok o bolya yankı yüzünden yetip bolya da men kredi için yerse yerden men izne vermeden yağday o da onu. Şunun yarım sağdara geçti ol yuvaş bilen. Nimeler Devran yankı yüzü izne veray da qalqan soğuda iydi. No. Şeyler dedim yoksa men izne sen gözler tapayını gördüm men izne verdim bana ek bir konu geçti olun. Yine oraya oturuşup da. Oğlunun bir sağlam oğlunla. Başka da 4-5 tane aydım oğlunlar var, yaş oğlunlar var. Ne şuydu ağam sana soğuk tip çıkar dur dedim. Yongurayan bir yarım dağdan iyiydim alıyordum gerek. Gerek. Onun
Eýňem ýagdaý zo, menem ýok gerek garisem onuň ertesi onu ýerden zaň etdim da, onu ýere baran pam gatwurno dip onu. Şondan bäri dakanyp ýörün ýatagda da aýyrma diýdi. Söylem tuğla. Gatwurna birden ýerinde ýok bolsa diýdi. Ya şu soğut berýän adam gözüne hastası var. Şo diýen soğuk bolup durdy ýa. Ýa sözüme dogry bolmaly ýaly açaly halypdan bir aýdyn aýdyp bereýin. Aha. Tamam kama gadarsyň da. Gönlürüňde müýnüň ýok, seni ýöbedin. Nämişin ağlayan, şadıyan güzel. Yatlayan güneşin tılla verlerin. Ulpuğun tazadıp gidin yerlerin. Yatlayan güneşin tılla verlerin. Ulpuğun tazadıp gidin yerlerin. Gıylık dünyasının gitmezden olur. Nämişin ağlayan, şadıyan güzel. Gıyılma gidiyen deyip doğduk köyünden. Bagtyny taparan sanan söýlesin. Ağlama gidiyen deyip doğduk köyünden. Bagtyny taparan sanan söýlesin. Ya yaman görýärmiň başyň boglanyň. Ya birinin kelmi faylan oğlunun. Vakala koymadın kutarır yerde. Göğe elfilyendi ulaşan derde. Vakala koymadın kutarır yerde. Göğe elfilyendi ulaşan derde. Yok yok ağla bugün ayıp görülme. Gıylık dünya sana kaydıp verilme. Vakala koymadın kuturur yerde. Böyle eğsilyendi ulaşan derde. Vakala koymadın kuturur yerde. Göğe eğsilyendi ulaşan derde. Vakala koymadın kuturur yerde. Göğe eğsilyendi ulaşan derde. Ulaşan derde. Vak ulaşan derde. Neredesin Seyda Bülbül? Men ağlayın ağlamasın. Men yar diyen senin begül. Men ağlayın ağlamasın. Men yar diyen senin begül. Men ağlayın ağlamasın. Bülbülün ovazını. Anın baktın açık bolsun. Hayran elim kulak salsın. Men ağlayın ağlamasın. Hayran elim kulak salsın. Men ağlayın ağlamasın. Ağlamasın ağlamasın. Yürek bağrımda ağlamasın. Yar yoluna dayanyan. Gözüm giryan, bağrım duryan. Gül şirinli yada binan. Men ağlayın ağlamasın. Gül şirinli yada binan. Men ağlayın ağlamasın. İki kalın iki bilbil Sayra senin miraçtın dil. Bak men yar diyen senin begül. Men ağlayın ağlamasın. Men yar diyen senin begül. Men ağlayın ağlamasın.
Ağlama sen, ağlama sen, ey, hey, hey. Yürek bağrımda ağlama sen. Vah men o adını sevdim. Benim zindip aşka koydum. Hayat nuva bil dedim. Men ağlayın ağlama sen. Sökbet cana bil dedim. Men ağlayın ağlama sen. Ağlama sen, ağlama sen, ey, hey, hey. Yürek bağrımda ağlama sen. Vah ağlama sen, ağlama sen, ey, hey, hey. Yürek bağrımda ağlama sen, Meni kılayın seni tutmadı ya. 5 yarım. bir başkasından koyduram onu noktayım var. Mehman tomaşaçylar, ýyllarlaryň zihin bäsesi atly gepleşigimiziň 4-nji sanynyň 3-nji tapyryna başlaýas. Gepleşigimiziň bu gedek kemaýetkär bolsa, ýa-da beýleşimi diýeli, Gownajakymda ýokary hilli toý toýlamagyň ygtybarly kepiri bolan Läladar toý hyzmat merkezi. Indi döwran söhbet size 3-nji tapyrda foto sorawlar beriler. Foto sorawlaryň başky dördüse qadimden gelýän, ata-babalarymyzdan gelýän aýtgylar, nakyller, atalar sözi bilen baglanşykly. 5-nji sowalda geçemizde düşünürüm. Indi ekrana ünslerseňiz, şol ekrana bir surat görnüşinde berilýär, foto sorawlar. Şol suratlary jemläňde ata-babalarymyzdan gelýän bir aýtgylar bar, atalar sözleri var, nakyller var, şolun haýdan moda bir gelmeli. Indi söhbetden öňde barýan, şoň üçin söhbetden başlaly. Ekrana ünslersen, şol ekrana eder suratlar görkezdiler. Şu suratlar haýsy atalar sözüni, haýsy nakly anladýar. Üçüden birleşdireňde hawa. Her surat bir sözi anladýar, goşýan bolýan bir atalar sözi emele gelýär. Yani bir surat näme? Ýeke-ýeke geçeli. Nime, men şunda nimeni görýän? Ya dille şawlynyň özüňde ýydaý bol. Bir suratda näme görýän? Ýakdyr, Ýakdyr, ýüzüne näme ýazyl? Life. life, Life diýmek näme diýmek? argu meçtam diýen ýaly. Şeýlemi? Türkmen dilinden ökden ekeni wan İngiliz dilinden ökden ekeni. Ýeýle. Oh, Life, my life. İngiliz dilini gorýan. Sevgilim mi? Love. Ardum mi? Ikinci näme? Ikinci surat. İkinci. Birda bir dur hatta. Hawa, bir zat bermek. Hawa. Üçüncü näme berýär? Jayfa o dip durýar. Jaý berip dur, ha, sowa diýip dur. Inni birinji surat ýa bilmedim de, şo life diýmek näme diýmek? Komedi. Life. Yo men kömek edip. Yo ta nim hiç nakla değişleri yok. Nakla näme üçin degişleri ýok. Life demek. Şol nakla degişleri bar da şoň. Her surat bir söz anladýar, şol üçdün goşýanym bolýan, bir atalar söz öz-özünden çykýar. Ne şu meselem ikinci suraty aýtdyň, nämedir bir zat bermek diýdiň. Hawa. Üçüncü suratyň jaý berýär. Hawa. Nämedir bir zat. Nämeni berene, näme? Can verene jay ver. Näme üçin bunu taýladyn? Bermek bol bataydan can. Life. Life demek can demek. O da derene jay ver. Oh vallahi. Can verene jaý ver diýen atalar sözüni anladýar. Düşündüm. Düşündüňmi? Onda üçüncü tapyryň birinji tawaryny bildim. Dapat gutlaýar. Indi ki tawanyda ýetýär. Döwran seň üçin foto sorawlarda üçüncü tapyryň birinji tawary şeýle. Halip bilmesen kömek edecek. Bildim. Indi şu suratlarym jemleýän bolýan. Haýsam bolsa bir atalar sözi emele gelmeli. Birinji suratda näme görýän? Çağa näme diýip dur? Ýylgyryp duran çağa. Ýylgyryp duran çağa. Ikinji suratda Maska. näme maskady? Kömek edäýin halip. Dur howlukmadan. Ýeýe. Bu üçüncü suratda näme görýän? Başyny andyrıp durdy. Gaşyny alyp dur.
Dördüncü surat. Mala yığırta. Ha. Dördüncü surat neme mi? Qadagan bolan. O qadagan diye. Yokluk formatı. Hawa. Nugoş. Bak. Hem çalarak neme falan ya. Men aytip bereyim. Bunu aytip Yok, bereyim. men hiç utuk gerekdi ama. Utuk gerekdi, Halife ha. okuma hiç. Ya utuk sen kılay. Biledim mi? Yılgıran yüze yığırt düşmez. Yılgıryan yüze yığırt düşme diyen atalar sözünü anladı ya. Ha. Kömek etti, bildim. Daha gerek Halife. Aklım olmadan akla yerdiğini ya. Ananı Fekot ikinci soal senin için şeyle. Türkmen dilinden edebiyattan öldüm öktü deydin. Daş bilen uroni, aş bilen. Lan da çıkın ya. Anlatacak mi? Senin bildiğin şu at gör. O ikinci soal suratlar koşyan van daş bilen uroni, aş bilen ur diyen atalar sözü emele geliyor. Ne doğran sana ikinci soal şeyle. Suratları cemleyat. Birinci surat ne mana anladı ya? Gülüm suratı mı? Gulun yüzünde näme ýazylgy? Sabır mı? Hawa. Sabırlı uldura varasat bollar. An gulma matayda. Tinayen. Tawon hem tinayen. Dura vara sama da ha o ya. Yo, sağ olun, sağ Aha. 100% nämek. O dördüncü surat näme? Sabırlı ol 100% saat bolar mı? Dördüncü surat qadal. Qadala başgasa näme diýilýär? Altın. Altın. Aha. Indi goş. Dördüncü goş. Ben sana altın bolar. 100% düşünüm var. Ne komedi. Konu geçsene bence. Edin. Öyle alsan otuklama. Yok, o utuk gerek Halife. Meni Yo, komedi. indi evet, birinci surat näme? Gülüm suratı. Yo, yüzünde näme? Sabır deyip ya. Sabır. O da soňy. Dur, sabır. Hawa. Sabır. İkinci surat näme? Son ol ya. Soňy. Sabır soňy. İň soň suratym altyna. O altın o. Indi şu üçüncü surat bilmälläden. Sabır soňy 100 altın. Be onu yanına kılamam. Oo. Sabır soňy näme altyn diýdi? 100 altın mı? Yüzü götürüm näme? Garlar näle? Şem 90'na qadam däl, 60 götürmem däl, 50 götürmem däl. Yani sabırlı uldura varasat bulur şuluma geliyor. Yok, böyle ne o tayda, duravara yok o tayda, gul yok, şaatlanmak yok. Ya altın oradan şaatlanyan diyen böyle Daha ne mi? onlar sliktik vardı diyen kuyma da kuyma altın oradan adam. Sabır soňy näme altın? Ýekeje söz ýeten okşatak. 100 altın mı? Şu tayını matematikada. Sen bilýärmi? Şu tayın yok, men 100 lira ettim aslında sanım öldürü. Yok, sanım özden. Sabır sonra. Bir daha da 100 götürüm bir daha bolanna. Böyle kömek eden. Arassa sözünün manida sözü. Sakarttan başlayan. 3 harpten ödüm. Ibarat. Sabır soňy Sağ altın. Sağ altın. sabır soňy sap altın. Böyle munyň kabul edýär. Tökot üçüncü sowatyň üçin şeýle. Ine şu suratlarym goşýan bolan bir atalar söz nakl emele gelmeli. O alaka ne mi tayda? Birinci surata inserýän näme çek bolupdyr? O takçak kol. O ýakçak bolupdyr. Ýygyna näme surat gelýär? Yakma bir şey Yakma darma bir şey. darma. Ne ben daydım bali Birinci ikinci tek sowalyň. Yakma düşersin, darma düşersin diyen atalar söýdi. Ne döwran Hangi taşlar düşüyor? üçüncü fotoğraf şeyle. Inser. Birinci suratda näme görýän? İtti durun ya şuri. Etti duran. Aha. Çopan. Aha, birinci surat çopan. İkinci surat Aydın şoğlun öyle. adı näme soraýdym? Nasıl oldu oğlun ne mi? Hawa. Adını yadım aşağı böyle şu. Söhbet kim şula? Mail Skalbayev. Aydınçı. Aha. Birinci suratyň çopan, ikinci suratyň İtlere mi yürüyemiş? yok. Birinci suratda çopan edim. Birinci Çopanı meyli haram bir Şoda.
Çopana gowulmen. Çapan önünde koymuş. Çopana meylis haram diye. Ben Ne? Aşağı haram bolmayan kustu. Ha, yok, olmaz. haram Yok, bolon, for- kadaran. Ha. Ne? Üçüncü tapırın dördüncü soğalını ünsür, sefot. Şu surat, haysi atalar söylediğini Yine anladı. birleş maska. Yere gelleşmez. Şu maska ne mi diye mi? 100 100. İkinci surat, ot 100 ot. Üçüncü suratım, gradus. ha, gradus ne mi korku diye? Kızgınlık. Şu an hemen korkuttu. Günü var kızı. Neçe gradus korkuttu? 45. 45 gradus demek kovan aylık. Ası. Aha, anne 100 ot geldin mi? 100 ot yalın nip neme var mı? Ya Ha, şu atalar diyelim söyledi var mı? ki Çeynak verdim ben şu an. Kimdir birinin yüzünden geçilmese ne mi değil ya? Şu atalar söyledi ulanın ya. 100 ot. Üçüncüğüne mi ne mi dedim? 45 gradus. Ha, 45 gradus sonra kovan aylı oluyor. Ası. Ha, ısı. 100 ot ısı. Şöyle boş Şundan da. gelipdir o. Neyim için? En taçıdırlay Hangi görürüm. fatçı? Bir koşulma koşayım işte. Halife koymayın. Bir koşulma koşayım işte. Koşulma koşuluyor mu? Ha, bir koşulma Ottan koşulma. sonra. Koşulman sonra. 100 ottan ısı. 100 ottan ısı. Ha, bildim ha. 100 ottan ısı. Anka. Bildi kazaptır da Halife. Billi kadar böyle. Üçüncü tapırın dönüşte var ya, Devran Saparov siz için şeyle ünslerim. Yani şu suratların boşayan olun, bir atalar söylediğini anladı ya. Birinci surat ne mi? Atın sorusu. Atın suratı. İkinci surat. Oğlum atın sorusu. İkinci surat. Ya ortada. Ortada. Ortada best of Best of the best. Ne mi demek? İngiliz şampiyonu vurmuyor. Kovların kovsu. İn kovsu diyen manini anladı ya. At. Ne mi? Bu olsun. Yine bırak. Senin var ya Allah otayım. Ay benim burada da. Bildim. Halife koymaya gidiyor. Ay sana ezeyim abi. Ne neydi? Ay yani utuk. Yok, Dövnaydı ya. vallahi Halife adına. At kovusu erinlik, yiğit kovusu Yiğit burnuna. var ya. Bana burada verdim ama. Öldü vardı gene. Son kadar seyretmen. Biz yani onunla. O yerine gelir durun at diyen. Sağ ol. O Halife adına. Kovsu erine yiğit kovsu burnuna diyen atalar sözünü anladı ya. Inni beşinci sorular. Naklam del atalar sözüm del. Logiki sorular. 4 tane surat görkeziliyor. Şol 4 suratın üçüsü birek bilen bağlanışya. Birem artıkmaç. Haytidi artıkmaç. Beylek üçtünüm neyme bağlanıştırıyor? Ha. Neyme görüyorsun? Şehir 2 tane suratta. Hayti şehirler. Birinci suratı Aytaksını aşağı. Aşgabat. İkinci suratı Ondan. Tapad yok bir şehir. O beylek suratlar neyme? O un, o da duz. Aa. Inni şu suratların üçüsü birek bilen bağlanışya. Biri artıkmaç. Bağlanıştıran zat neyme? Üçtünü. Hayti artıkmaç. Bu da nakli geliyem ya. Yo Yok, nakille. bağlaştırıyor. Yine bağlanıştırıyor. Naklan da atalar sözüm. Yine biri artık. Hayti artıkmaç. Beylek üçtünü neyme bağlanıştırıyor? Şunu bilmeli. Ben şu aşağı başka yer lişni olaymadı. Aydın. Neyim için? Aynı buğdayın mı bizde? Hani olur da yok mu buğday? Ay olur da yok. Çürük. Olaymadı. Hem için çürük yiyenlerdiler diye. Şöyle gelir bizden albiyan olaymadı. Hele onu böyle ya, buğday yoktur, buğday mı yoktur diye. Sadece komedyen de Böyle. Duğduma, unuma bağlaştıracak o da neye bile bağlaştırmaz olan. Oh, ya halta diyen mi daşına? Yok, altı değil. İki duzla unu bağlaştırıcı ikisem dövülüp yasal ya. İkisini bir ulup yatal ya. Evet. İkisinin hem renki neydi? Ah. Şehir maşka hat mı ki?
Şovere. Akşeker maşgaba. Bolly diýär, ana. Artmaç. Neme? Yapmayın diyelim de. Ana aşak şeker artık maç. Artık maç. Beýlek üçünüm näme baňlaşdyrýar? Aklık. Aklyk baňlaşdyrýar. Tamam. Yani o şehirde de bir ak bulut var eken ali. Ona ayırmasak öyle. Ak bulut bolsa badyram bolýan, gara buldan bolýan rara. Ak şeker maşgaba. Akşeker maşgaba o üçünü şol aklyk birleşdirýär. Şimdi üçüncü tapyrın iň soňky sowaly döwran seň üçin şeýle. Suratda näme görýän? Balıklar. Balyklar. Haýdy balyklar? Delfin. Som. Lakka. Lakka da kilkaydı yani. Kilitli ha. Kefal var, sudak var, kara balık. Ha, şayda artık maç ne Bir var? artık maç, beylek üçtü bağnaşya, birem artık maç. Bizim şu dinadımızda var ha, delfin ayağım oydu ha. Delfin yok, yine lakka balık ama yok hadi eninde. Şu yankı ak şeker maşgaba dişimde bundan bir söz emele eylemi söz. Ya Söz emeleyle ne yok? İlek emele Söz eylemi. verle, bir Ha onu artık bildim maç. öyle. Neyme? Kuma ötte halil bana. Ay bakalım öyle. Daha ne mi Şu o hiçlik de üçtü. Üçtü yırtıcı mı? Oo. Haydi yırtıcı bulun. Hani delfinin balığı ya lakka da böyle somum. Dine kilka o Kilka değil ama. kilka değil mi? Hem de üç kilka niye yani? Şu kilka ayrılmalı. Ya, ha. Kilka değil la ol. O beylek balıkın bira sudak, birem kifal. Kifal. Sudagım kara balık değil ya. Som lakka bolya, delfinim delfin bolya. Zalo gödüm sowalla. Sana dip bilen ok. Uruktur dip bilen ok, ona mallan. Kömögem alıp Bir kadının oturuyorum. koymalım diye. Aa, Ne mi renk ne diyor? Kara renk. yok renkinde de. Kara değil mi? Ha. Bilmedin mi? Bilyanına içi bozukluyanlar bu var. Bilýänden çypy çykýanlar bu at. Şu an aýdan var da bilýänler. Bilen yok mu? Yok bilmedim ben diyem değil ya. Haydi haydi. Bilmedim. Şu dörtünde delfin artykmaçlyk edýär. Eğer Sebebi değildim ben yani şunu artık başına Tüydem bizi geldi. mi? näme Şeyle üçin öyle aýtmadyň yani. zaten. Tüydemdir söyleyeyim ne? Ol balyk da süýdemdirji. Eýlek üçti balyk. Kelle. Balıklar maşallah değişti. Delfin orada süýdemdirji maşallah değişti. Artık maçta ona bildik şu tayda yani şimdi bilmiyorum. Agaynar hatta bir tapırda yegiş kalan bilmedin. Mehman tomaşaçylar, ene şeýleri bilenem, ýyllarlaryň zihin bäsleşiginiň 4-nji sanynyň 3-nji tapyram tamam boldy. Gepleşiň netijesi boýunça da Söhbet Jumaýew 12 tuqqadanny, Döwran Saparow bolsa 9,5 tuqqadanny. Söhbet Jumaýew ýeňişiň gutly bolsun, endam ýeňiş günler hemram bolsun. Döwran size de gepleşige Bil yaşını tutulayanlar ne o? Döwran söhbet ikinde de dörüjülük elemini ulusynyklar ardy edýär, çanyň sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Ýurdumyzda elmide ama toýlar bolsun, şol toýlara hyzmat etmegem size miýesir etsin. Hoş awatlaňyz elmide ama belenkden ýaňlansyn. Sağ olun. Bilip koyun ey dostlarım, enedir pek zat dünyada, yine de pekliğin biri vatanlar dostlarım, can vatan. Alkışaydık kahramana, kovunlar mehribana, arkadağın paykadına, ağdı birdir ilim vatan. Men vatanım oğlu, men halkım oğlu, men vatanım oğlu, men halkım oğlu, men vatanımı tariplab yarın şunu. Vatan, vatan, göz kuvuncun canım vatan, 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 arnamasım canım vatan. Vatanımı tarif etsem, vatanım baygun nuruna, dönüyün nevit kadına, göz kuvuncun canım vatan. Ediz vatan toyun toylap, vazgeçer tarafa yayra, bağlamda bülbüller sayrap, bahtiyardır ilim vatan. Men vatanımın oğlu, men halkım oğlu, men vatanımın oğlu, men halkım oğlu,
Men vatanımı tariplap yadyarın şunay. Vatan, vatan, gülgüncüm canım vatan. Vatan, vatan, arnamusum canım vatan. Gülgüncüm canım vatan. Dünya barım barım vatan. Mehman tomoşaçylar, şunun bilen hem ýyllarlaryň zehin bäsesi adly gepleşmeden 4-nji sanyny geçirip oturýar. Sizin agdyr ojaklaryňyzda ilmdama awadanlyk, agdyrlyk, artgal döwlet ýaram bolsun, ýurt başlarymyň halk bähbeti tutumlary ilmdama rowaj alsyn. Bir gepleşmeden bu gedekki himayetkary Leyladar Toy Hyzmat Merkezine özümizden minnetdarlygymy bildirýär. Gepleşigi ýurdumyzda belli A-Kepler video studiosy ýadyga geçirdi. Gepleşik hakkında fikirlerinizi men YouTube kanalyma ya da Instagram sahypama ýazyp ugradyp bilerdiňiz. Ýene-ki gepleşiklerde görüşýänçä hoşça bolun.